Ahmet, menem işläýin, saňa da kömek bolardy. Yok. Men seni işleçek gelip söz verdim-mi? Özüm gayrat ederim. Gaýrat edersiň bilýän. Ýöne saňa da kyna. Ýalňyş düşünme. Sen häzirki gazanjyň kwartirada sowalgamyza da ýeten oga. Ya başga bir gowy iş tapay. Ol diňe bir men başlygymda. Kiçilikden öňe sen olsum. Ol gowy adam. Men ondan ýüze görüp işden çykyp bilmem. Bir açyk sowal bolady. Hemme zat gowy bolar.